Kahraman arkadağımның belleşiyali ähli guruluşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we dürli maksatly binaların guruluşyklarynyň öz wagtynda tamamlanmagy häzirki döwrüň mühim wezipesi hökümine kesgitlenenler. Ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi bolsa, häzirki döwrüň mühim talabydyr diýip Kahraman arkadağymyz belledi we bu wagtda özüniň ügüt ünlüglerini berdi. İş maslahatynyň başynda Arkadaq şäheriniň häkimi Mehmedow Täze şäheriň guruluşynyň birinji tapgyryna bina edilen we ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş çaýlaryna ilaty göçürüp getirmek işleriniň kesgitlenýän maksatnamaga laýyklykda alınıp barlýanlygy we şäheriň arasyndaçylyk awadanlaşdyryş derejesiniň degişli ýagdaýda saklanýanlygy barada degişli maglumat berdi. Şeýle häkim Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäş şagylara himayet bermek boýunça hayır sakavat gaznasynyň döredilmeginiň 5 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen medeni köpçülikleriň çäreleriň giň göçüril dawarlaryň maksatnamasy barada habar berdi. Kahraman arkadağymyz ýaşaýyş çaýlaryna ilaty göçürüp getirmek meselelerini toplumlaryň esasy çemeleşilmelidigini, şunda adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň iýdigderli ýokarlandyrylmalygyny belledi. Şol bir wagtyň özünde binalaryň injamlaşdyryşyna sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilmelidir. Bu işleriň hemmesi döwlet adam çyndyr diýen asylly şygary baş ýürelge edinýän döwlet siýasatynyň talaplaryna doly alaýyk gelmelidir. Bu arada gurrunu dowam edip, Kahraman arkadağymyz gaznanyň döredilmeginiň 5 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen dawarlaryň ýokary gurulmuşlyk derejesiniň üpçün edilmelidigini, ähmiýetli sene münasibetli gurulýan şäherleriň ösüp gelýän ýaş nesillerde ýatdan çykmajak täsirleri galdyrýan ajaýyp pursatlary beslenmelidigini aýtdy we bu wagtda özüniň ügüt ünlüglerini berdi.